Salam Türkmen portal web-saytymyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugun halkara paragaçylyk we ynançmak ýyly hemde bir taraplyň 30 ýyllyk münasibetli ajaýyp konsert geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyň agdy bir dörejilik topar bolup şeýle ajaýyp konsertde gatnaşmana geldik. Ondan hem mehribanlar bizden daşlaşmaň, diňe biziň bilen galyň. Men Maya Kuliyewa adnaqy Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaqy Daňa Tarowet adnaqy Türkmen Döwlet Ýerite Taýçylyk Mekdebiniň sadyň taryhy we nazariýaty bölüminiň muallimi Ogulsana Haydarowa. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, halkara paragaçylyk we ynançmak ýylyna Türkmen halkymyzyň her bir güni şany senelere, toýdur dagyrlara beklenýär. Ähli pudaklar bilen bir hatarda medeniýet synagydylygyny hem ul işler amala aşyrylýar. Okuýas, öwrenýäs, deretýäs, gurýas. Biz bagtyar döwrüň bagtly ýaşlary, esretli zamanyň köýdürini görýäs. Biz bagtyar döwrüň bagtly ýaşlary. Döwletler karardyr ýylgyn bagtyar. Ýurt başynda duran prezidentimiz bar. Ötüş, özgörüşler madam bideýär. Biz bagtyar döwrüň bagtly ýaşlary. Bugun hem mektebimiziň Hasabat konsertinden ähli bölümimiz, hor toparmaz, simfonik orkestr toparlamynyň çykyşlary, galybertede başlarymyz, baş toparlarymyz, tans toparlarymyz hem öz taýýarlyklary bilen gelip çykyş edip oturýar. Garaşsylyk ýyllaryň kompozitorlarynyň biri bolan Recep Rejepow hem aýdymny ýerine ýetirip oturýarlar. Ondan başga Meredan Amradowyň sazlaryny ýerine ýetirýär biziň mektebimiziň talipleri öz çykyşlary bilen gelýär. Şular ýaly bize okumany, ýani işlemäni ul mümkinçilikler döretýän gahrman arkadaly gahrman ferdarymyzyň janlaryny sag işleriniň en müdama rowat bolmagyny arzu etýär. Kuliyewa adnaqy Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaqy Daňa Tarowet adnaqy Türkmen Döwlet Ýerite Taýçylyk Mekdebiniň muallimi Aýdawdy we Bäwul. Biziň hem Daňa Tarowet adnaqy Türkmen Döwlet Ýerite Taýçylyk Mekdebimiz özüň dörejilik konsertini berýär. Bu konsertde biziň muallimlerdir, talip ýaşlardan düzülen bir näçe sazanalar toparmaz, hor toparlarymyz özleriniň bayramçylyk sowatlary bilen çykyş edip oturýarlar. Konsertde Türkmen aýdym sazlary bilen bir hatarda daşary ýurt aýdymlarynyň hem taliplerimiz özleriniň başarnyklary zekinlerini görkezip ýerine ýetirýärler. Şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar diýýär.
Goý gahryman arkadaly gahryman serdanymyň janlary sag ömürler uzak bolsun, tutýan tutmuş işleri elmi damara başlyklara weslensin.